Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Hepdeniň jemi gepleşigini dinlemäge çagyrýarys. Ilki bilen şu hepdeniň dowamyny Azatlygyň web saytyna iň köp okulan makalalar, iň köp dinlenen gepleşikler we iň köp görülen multimedia maglumatlarymyz bilen tanyş boluň. Şu hepdeniň dowamyna gara wagtda dollaryň bahasy durnoksyz Türkmenistan Türkiýeden, Russiýadan raýatlaryny getirmegini dowam etdirýär. Çeşme Berdimuhammedowyň awazada maşgulaty bilen diňç almanyna garaşlyanyny aýdýar. Türkmenistany pneumoniýa köpelýär. Awazada diňç alanlar karantina bolmaly boldular. Aşgabatly mektep uçurumlary mugullymy zäherlemekde guman edilýär. Olar pary üçin jeza bermek isläp durat makalarymyza Azatlyk radiosynyň okuyjylary has köp gyzyklama bildirdiler. Türkmenistany pneumoniýa köpelýär. Awazada diňç alanlar karantina bolmaly boldular. Lewap gara wagtda dollaryň bahasy durnoksyz. Türkmenistan Türkiýeden, Russiýadan raýatlaryny getirmegini dowam etdirýär. Koronavirus ýagdaýynyň yaramazlaşmagy bilen Berdimuhammedow adatdan daşary toparyň mezliýetini geçirdi. Aşgabatly mektep uçurumlary mugullymy zäherlemekde guman edilýär. Olar pary üçin jeza bermek isläp durat gepleşiklerimiz has köp dinlenni. Türkmen görünüşleri 25-nji hepde atly fotosergimiz köp tomaşaçy çekdi. Türkmenistan jurnalistiň 15 ýyl bäri sırgalyan ölümi we erkin metbuatyň kezik baly hemde koronavirus ýagdaýynyň yaramazlaşmagy bilen Berdimuhammedow adatdan daşary toparyň mezliýetini geçirdi atly gepleşikler boýunça Azatlygyň okuyjylary has köp pikir alışdylar. Hormatly dinleyijiler, sizi hem Azatlygyň web saytyna girip görmäge, çap edilýän maglumatlar we habarlar boýunça özara pikir alışmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Geçen hepde düýbi New York'ta yerleşen Mercer kampaniýasynyň daşary ýurtlar üçin dünýädäki şäherleriň bahalar taýdan amatlygy boýunça çap eden hasabaty ýene dünýä habar berişleri işleriniň üntüni Aşgabada çekdi. CNN International, BBC, CNBC ýaly halkara köpçülikliň habar berişleri işleri Aşgabadyň gymmatçylygyna üns çekdi. Azatlyk Radiosu Mercer'iň hasabaty we Aşgabatdaky gymmat bahalar barada habar berdi. Gelin häzir şol habarymyzy dinläliň. Aşgabat daşary ýurtlar üçin dünýäniň en gymmat şäheri. Aşgabat daşary ýurtlar üçin dünýäniň en gymmat şäheri hökmüne hasap alyndy. Mercer kampaniýasynyň 22-nji ýylyna çap eden Cost of Living Survey adly hasabatyny Aşgabat bir ýylyň dowamyna Hong Kongdan hem öňe saýlanyp 209 şäheriň arasyna dünýädäki en gymmat şäher hökmüne agdalýar. Maglumat üçin adylsa kampaniýanyň ondan öňki ýyldaky sanawyna Türkmen paýtagty 2-nji, 2019-njy ýylda 7-nji, 2018-nji ýylda 43-nji we 2017-nji ýylda 57-nji orna yerleştirilipdi. Düýbi New York'ta yerleşen Mercer kampaniýasynyň bu hasabaty dünýäniň türlü şäherlerine daşary ýurtlar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça geçirilen barlyklaryň netijelerini esaslanýar. Bu hasabat her bir şäherdäki 200-den gowrak harydyň we hyzmatyň şol sanyny, jaý kireyleriniň, transport serişdeleriniň, adyk harytlarynyň, geyim gejimleriň, öýü goşlarynyň gowunyny açmak we güýmen üçin niýetlenen hyzmatlaryň hemde şuňa meňdeşleriň nyrhlarynyň deňeşdirilmegine taýýarlanyldy. Aşgabatyň Mercer kampaniýasynyň soňky hasabatyny birinji orna yerleştirilmegi Türkmenistanyň ýam bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýän maliýe we adyk krizisiniň has hem ýitileşen döwrüne gabat geldi. Mercer kampaniýasynyň wekili Jean-Philippe Sarranyň AFP gullugyny aýtmagyna görä Aşgabatyň soňky sanawda birinji orna yerleştirilmegi yerli inflasiýanyň ýokurlanmagy bilen bagly. Galberti Aşgabat daşary ýurtlar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça geçirilen mundan ozalky beýleki barlyklaryň netijelerini hem dünýäniň en gymmat şäherleriniň arasyna agdalypdy. Türkmen häkimetleri ýokurda aýdylanlar tasdiklap ya inkar edip çıkış etmeýärler. Bu arada resmi mediýada hem kiramagy söz aýdylmaýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Adam hukuklaryny goraýjy aktivist Azatlyk Radiosynyň habarçysy Ogul Sapar Muradowanyň türkmen howpsuzlyk güýçleri tarapyndan Aşgabatda tutsak edilmegine we 2 aý töwerek wagt soň türmede gümürtük şertlerde aradan çykmagyna 15 ýyl bolýar. 20-nji ýylyna Azatlyk Radiosu jurnalistiň gümürtük ölüminiň töweregine soraglar boýunça insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber bilen söhbetdeşlik geçirdi. Gelin häzir şol interwýuny dinläliň. 15 ýyl mundan ozal biziň kardeşimiz jurnalist we adam hukuklaryny goraýjy aktivist Ogul Sapar Muradowa Türkmenistana tutsak edildi. Bir näçe aý soň onuň jesedi açaçan görünüp duran gynamalaryň ýyllary bilen maşgalatyna berildi. Siz bu gün Ogul Sapar we onuň ölüm şertleri barada näme pikir edýärsiňiz? Well, the first thing that comes to my mind is that this is... Birinjilik bilen meniň pikirimçe bu tutsaklıkdaky insan hukuklaryny goraýjy aktivistin ölümi boýunça döwlet jogapkärçiligine gödek misaldyr. Onsoňam ikinjilik bilen munyň boyun alınmadlygy, hiç hili hasap berilmedligi, bolup geçen zatlar boýunça nähilidir bir ygtybarly derňew işleriniň alınıp barylmadlygy,
Onuň özi jinayet jogapkärçiliginiň gödek ýoklugydyr. Üçünji bilen meniň pikir edýän zadym Türkmenistanda ýagdaýlaryň görnä hili az özgörendir. Geçen 15 ýylda oğul saparyň tutsaglygy, onuň tutsak ediliş usuly, onuň ölüm şertleri Türkmenistandaky sistemalaryň problemalaryň häsiýetnamasydyr. Men bugün aýlygyn ýetki barada pikir edýärin. Ol boş ýere pida boldy. Ýöne men geçen döwrüň dowamında Türkmenistanda nähilidir bir hakyky özgörüşiň bolmandygy barada, munyň bir nähili tragediýadygy barada pikir edýärin. Hawa Rachel, siz mamly Türkmenistanda hiç zat özgörmedi. Belki de ýagdaýlar hassa yaramazlaşdy. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistler ýaşryny işlemeli bolýar. Biziň ähli jurnalistlerimiz we beýleki garaşsyz media ferişdeleriniň habarçylary ýurt içinde ýaşryny işlemeli bolýarlar. Olar barha yaramazlaşýan howpsuzlyk sebäpli teýden ýaşryny işlemeli bolýarlar. That's right. I mean, that aspect of Turkmen oppression certainly has not Dogry, changed. Türkmen repressiýanyň şol tarapy gürrüňsiz üýtgemedi. Onsoň Azatlyk radiosu üçin işleýän adamlar ýa-da beýleki garaşsyz neşirler üçin işleýän adamlar özlerini, öz howpsuzlygyny, öz dogan garyndaşlarynyň howpsuzlygyny howp astyna goýarlar. Haçanda hökümet habar bermegini bes etdirmek üçin olaryň dogan garyndaşlaryna ýa-da ýurdun daşyndaky dogan garyndaşlaryna batyş edeninde maşgalalar ejer çeker. 3 ýyl mundan ozal 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň Adam hukuklary boýunça komiteti oğul saparyň bir kanun tutup edilmeginden we ölümünden Türkmen hökümetiniň jogapkärdigini ikrar etdi. Şonu adalet ýerine gowuşar jogapkär adamlar jogapkärçiligi çekilir diýen umyt döredi. Ýöne hiç zat özgörmedi. Haçanyşlar ýaly zatlar Russiýa ýaly ýurtlarda bolsa, meselem Magnitski işi muňa mysaldyr ýa-da başga ýurtlarda bolsa, halkara jemgyýetçiligi we daşary ýurt hökümetleri ören aýgytly hereket edýär. Ýöne näme sebäpden Türkmenistan ýaly ýurtlary şeýle çäre görülmeýär? That's a really good question. I think it's important for multilateral organizations and Bu governments doğrudanam to ören gowutorag. Meniň pikirimçe köp uğurly uramalaryň we hökümetleriň Türkmenistan ýaly adam hukuklarynyň gözgüni ýurtlarynda da deň derejede üns bermegi möhümdir. Meselem Belarusiýa ören köp üns berýär, ören köp halkara çäre görülýär. Bu öz-özünden düşnükli ýöne beýleki tarapda Anha Türkmenistan var. Onuň ören repressiv hökümeti var. Käşke mende siziň soraklaryňyza jogap bolsa-da, ýöne meniň özümem bu barada bilesim gelýär. Näme üçin gödük kemsetmelere göz ýakyn derejede baş goşýan hökümete garşy hasberk çäre görünýär. Türkmenistanyň wagtçylyk buğdagynda mejburi zähmetden ýygyderlik peýdalanmagy barada käbir çäreler görüldi. Bu halkara derejesinde belli bir derejede ikrar edildi. Ýöne zorlukly ýitirim etmeler, gynamalar ýaly gödük kemsetmeler babatynda hökümeti halkara derejesinde jogapkärçiligi çekýän hiç zat ýok. Belki de oğul saparyň 3 çagasyny aýtmak isleýän zatlaryňyz bardyr. I would tell them first that they are incredibly courageous. Men olaryň diýen batyr gaýdyklaryny özlerine aýtmak isleýärin. Men olara ejeleriniň ýatdan çykarylmaýanlygyny, olaryň unudulmaýanlygyny, oğul Sapar Muradowanyň ölümünden jogapkär adamlaryň, bolan zatlardan jogapkär adamlaryň jogapkärçiligi çekiljekdigini aýdasym gelýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Aşgabatly mektep uçurumlary mugallimy zäherlemekde guman edilýär. Olar pary üçin jeza bermek isläpdir atly makalamyz geçen hepdeniň dowamynda okuýjylar tarapyndan iň köp okulan habarlaryň biri boldy. Bu maglumatyň dogry mazmuny bilen kärdeşim gödel tanyş edýär. Aşgabatyň Bahtiýarlyk etrabynyň polisiýa bölümi orta mektep mugallimynyň zäherlenmeginiň ýagdaýlaryny derňär. Bu mektebe oturan 2 ýigit polisiýanyň çaklamalaryna görä bir çüýşe Coca-Cola içkisine ýuwujy seriştäni goýupdyr. Habarly çeşmäniň söýlerine görä bu mektebe oturduş synaglarynyň güni 15-nji ýylda bolup geçipdir we şeýdip talipler mugallimy cezalandyrmak isläpdir. Mugallim okuwçylaryň özüne azyk şol sanda Coca-Cola satyn almagy talap edipdir. Azatlyk radiosu mektebiň nomerini zäherlenen mugallimiň we bu işde guman edilen uçurumlaryň atlaryny bilýär. Çeşmeleriň howpsuzlygy sebäpli Azatlyk bu maglumatlary çap etmekden saklanýar. Azatlyň çeşmesiniň söýlerine görä, iki uçurumyň içke gapgaç ýuwujy seriştäni goşanlygy guman edilýär we bu ýagdaýyň mektep synaglarynyň gutarmagy sebäpli geçirilen oturulşykda sınıf mugalliminiň gyssagly hassahana ýerleşdirilmegine sebäp bolan bolmagy çak edilýär. Ýagdaý günden güni bilýän çeşme synag güni 15-nji ýylda sınıf mugallimi okuwçylarynyň ýylyň soňy münasibetli şol güne planlaşdyrylan mugallimler ýygnagy üçin azyk satyn almagy talap edipdir.
Mugallim okuwçylara satyn almak üçin önümleriň sanawyny berip, şolaryň arasynda 2 çüýşe Coca-Cola sargapdyr. Çeşmäniň habaryna görä, okuwçylaryň bu hereketiniň sebäbi mugallimleriň we mektep ýolbaşçylarynyň uçurumlardan ýedigderli pul we peşkeş talap etmeginden nägelerlik bolupdyr. Şonuň üçin uçurumlar sınıf mugallimini cezalandyrmak kararyna gelipdir. Iki uçurumyň biri eýem goşuna edilipdir. Olar gap-gaz ýuýan ýuwjy serişde garlan içkiden birnäçe stakan içen muallimi bilkastlaýyn zäherlenmekde guman edilýär. Azatlyk bilen adyryň agdalmazlygy şertinde gürleşen mektep işgäri bu wakany tasdiklady. Söhbetdeşiň sözlerine görä bayramçylyk güni muallim sirkawlapdyr, gusup başlapdyr we huşuny ýitiripdir. Muallimi mektebe iň ýakyn ýerleşýän hassahana ekitmek üçin dessine tiz kömek çağırlypdyr. Şondan soň mektebiň ýolbaşçylary polisiýa jaň etdiler, beýleki muallimler bilen söhbetdeşlik geçirenden soň şüphe astyna düşen uçurumlar anyklanypdyr. Anyklanyşy ýaly muallimiň islen naharlaryny satyn almak üçin tutuş klasdan pul ýygnalan hem bolsa, olary satyn almak üçin 2 ýigit gidipdir. Belletek 15-nji ýylda ýigitleriň biri soňky sinaglardan soň destine harby bölüme alınıp gidilipdi we eýem goşun gullugyna akedilipdi. Azatlyk radio Taşgabatyň mekteplerini gutaranlaryň 15-nji ýylda boljak soňky sinaglardan destine harby bölümleri gyssagly akedilýänligini habar beripdi. Häzirki wagtda guman edilýän ýigitleriň diňe biri soragy çekilýär. Sebäbi ikincisi goşuna alyndy. Emma şüphe astyna düşen şol bir ýigit hem 18 ýaşyny doldurdy. Ýönende goşuna alınmady. Ol deslapky deriňe wagtynda öýünde galýar. Emma jinaýat işi açylsa, ikinji ýigit hem goşundan ýygyna çağırlyp biliner diýip çeşme gürrüň berdi. Azatlyga ma'lum bolşyna görä muallimiň zäherlenmegi bilen baglanşykly jinaýat işi açylmandyr. Diňe şüphe astyna düşen ýigit we şaýatlar bilen deslapky söhbetdeşlik geçirilýär. Azatlyk radiosu Bagtyarlyk etrabynyň polisiýa merkezine ençimegedek jaň etdi. Ýöne bu waka barada goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda döwlet edaralarynda işleýän işgärlerden we mektep okuwçylaryndan pul talap etmek meselesi adetde bir ýagdaýa öwrildi. Okuwçylaryň enatalary her ýyl mektep ýolbaşçylarynyň we mugallimleriň talaby boýunça her bir çagy üçin 10 miňlerçe manat goşmaça çykdagy etmeli bolýanlygyny gürrüň berýärler. Mugallimlere we direktorlara sowgat bermek, köp sanly komissiýanyň saparlary, awatlaýyş işleri, prezidentiň portretlerini satyn almak we şuňa meňzeş dürli başga çykdagylar üçin mejbury pul ýygnalýar. Aşgabatdaky habarçymyz bu waka garamazdan şu hepde şol bir mektepde korrupsiýa bilen baglanşykly ýene bir ýagdaýyň bolanlygyny anyklady. Bu arada uçurumlaryň biriniň kakasy gürrüň berdi. 21-nji ýylda duşanbe güni bu mektebi gutaranlara orta mektebi gutardy şahadatnamalary goşuldy. Munyň üçin dabara guruldy. Oňa diňe uçurumlar çağıryldy. Çäranyň çykdagylaryny tölemek üçin pul töletdiler. Maşgaly ýagdaý sebäpli dabara üçin pul berip bilmedikler kafede geçirilen oturulşyga çağırylmady. Olar diňe baş muallimiň kabinetine çağırdylar we ellerine şahadatnama berdiler. Sınıf mugallimleri soňky edek pul berip bilmeýän öňkü okuwçylaryny görmek islemediler diýip okuwçylaryň biriniň kakasy adynyň agdalmazlygy şerti bilen Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistan Türkiýeden Russiýadan raýatlaryny getirmegini dowam etdirýär. Bu maglumatyň doly mazmuny bilen kardeşim Merdan tanış edýär. Türkmenistan pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli wagtynda watanyna dolanyp bilmedik raýatlaryny ýygyna getirmegini dowam etdirýär. Türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen baglanşykly ähli çärelerin görülýändigini öňe sürse-de, Azatlyň yerli habarçylary ölüm hoply ýokunç bilen ilteşikli ýagdaýlaryň galagoply bolmagynda galýandygyny bilýärler. Ýekşenbe güni giýislik Moskwadan ýüriti uçur Türkmenabada gondy. Onuň bilen 125 ýolagçy getirildi. Olary Entekrusiýada wagty vaksina tanjymy urulypdyr. Olaryň ählisi karantin zorluklaryna ýerleşdirildi diýip 21-nji iýunda Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi gürrüň berdi. Belletek mundan öňdaşary ýurtlardan getirilen vaksina tanjymlaryny urduran raýatlar beýliklerden tapawutlukda karantinda 3 hepde däldi, 1 hepde saklanan bolsalar, indi olaryň hem karantinda bolmaly möhleti 21 güne çeline uzaldyryldy.
Yekşenbe güni Türkmenabadyň karantin zorlugundan 14-nji maýda Russiýadan getirilen raýatlar öýlerine öýberildi we destine olaryň ordunyna soňky reýsde gelenler ýerleşdirildi diýip çeşmämiz nykdy. Şol bir wagtda munyň öň ýany karantin zorlugunda adamlaryň arasynda düşünsmezliklerin ýüze çykandygy hem belli boldy. Odolky reýsde Russiýadan getirilenleriň arasynda öňkü tutuglar hem bardy. Ular karantinde wagty hem özlerini gaty gödeg alyp bardylar. Karantin möhleti guturandan soňra ýaşaýan ýerine laýyklykda adamlary şol bir uçurda ilki Aşgabatda, soňra hem Daşowda iýermek planlaşdyrylypdy. Emma Aşgabatda ýetginjekler muňa garşy çykdylar. Netijede häkimetde tanysy bolan Aşgabatlylary şol ýerde galdyrdylar. Beýlekleri hem Türkmenabadyň aeroportunda goýup gaýtdylar diýip 21-nji iýunda karantinde saklananlaryň biriniň hostary gurrun berdi. Ol karantinden aeroporta eltilen raýatlaryň aglabysynda bilet satyn almagda pullarynyň ýokdugyny, resmiýetlerin hem olary hiç kili himayet bermeýändigini sözüne goşdy. Bu ağırlıkta Rusya'da galan Türkmenistanlılara izine gaýtarmak maksady bilen mundan beýlek Moskwadan Türkmenistana aýda 2 ýedek ýürüti uçur reýsiniň ýoly goýuljakdygy barada maglumat gowuşdy. Bu ýagdaýlardan habarly Türkmen resmiýetiniň azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu Rus häkimetleriniň Türkmenistana 15-nji sentýabr çelini Russiýadaky raýatlaryny çykarmak baradaky duýdurşy esasynda amal edilýär. Ýatlatsak, apreliň aýagynda Russiýanyň içeri işleri ministriniň orunbasary Türkmenistanyň Russiýadaky ýürüti tutsakhanalardan öz raýatlaryny äkitmek üçin ädim ätmändigini gynanç bilen belläpdi. Aleksandr Garavoy bu barada pandemiýa döwründe migrasiýa proseslerini düzgünleşdirmek boýunça GDA-nyň Meclisara Assambleýasynyň maslahatynyň dowamynda çykyş edipdi. Türkmen häkimetleriniň adaty halkara gatnawlaryny çäklendirmeginiň arasynda Moskwadan aýda 2 ýedek ýürüti uçur reýsiniň gurnamagynyň Rus tarapynyň basyşy netijesinde mümkin bolandygyny resmi taýdan tasdiklatmak başartmady. Bu ağırlıkta 15-nji iýunda Türkiýeden hem ýürüti uçur Türkmenbaşy şäherine gondy. Azatlyň ýerli habarçysy uçur bilen aglaba ozoldan salyk meseleleri bolan raýatlaryň getirilendigini anyklamagy başardy. Türkiýeden gaýdan uçurlary diňe agyr hastalar goýberilýär. Olarda Lukmandan ýürüti kipilnama bolmaly. Tanyslarymyň biri $500 para bermäge razy bolsa da uçura goýberilmedi diýip Istanbulda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmen hökümeti häzirki günçelini ýurtda koronavirus hadisasynyň belligi alynmandygyny öňe sürýär. Emma azatlyň we beýleki garşy Türkmen habar serişçileriniň habarçylary koronavirus ýokuşan adamlaryň da ondan ýogulan adamlaryň hem sanynyň köpdigini tasdiklaýarlar. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükleningizden soňra petiklenen Sultanda Azat radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunyny mail uguradyň. Gepliýär Azatlyk radiosy. Lewap gara bazarda dollaryň bahasy durnuksuz. Lewap sevitine dollaryň bahasy geçen hepde 31 manatdan aşaklany bolsa 20-nji ýylyna onun satyn alyş bahasy 35 manat 50 teňeçeni ýokarlandy. Bu bahalar Türkmenabatdaky we Farabdaky bahalardyr. Yerli ýaşaýjylar dollaryň durnuksuz bahasy bilen bagly valyuta söwdegarlaryny aýplaýar. Bu aralykda hususy söwdanyň kodlaryny haritlaryň şol sany ýemy tönümleriniň gymmatçylygy dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä ýekşenbe güni Lewapyň Farab etrawyna hereket edýän gara bazarda valyuta söwdegarlary bilen yerli ýaşaýjylaryň arasyna dawa jenjel bolupdyr. Şaýatlaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä adamlaryň arasyna dönen ýakalaşygy harbylar we polisiýa işgärler basyp ýatyrdy. Iýunyň başlaryndan bäri Lewapda dollar manat garşysyna hümmetini ýitirip başlady. Aprelde 1 dollar 40 manatdan geçen bolsa munyň ýygyny valyuta aşaklap başlady. Iýunyň başlaryna Lewapyň sevit merkezinde dollaryň satyn alyş bahasy 35 manat 60 teňeçeni aşaklady. 14-nji ýylyna ol 33 manat 80 teňe düşdi. Geçen hepdeniň dowamyna 31 manat töwereklerine çen arzanlady. Ýöne ýekşenbe güni gaýtadan
35 manat 50 teňeçenli götürüldi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habar bermegine görä Aşgabatda Gara Bazarda dollar 20-nji ýylyna 32 manat 60 teňeden satyn alınýar we 32 manat 80 teňeden satylýar. Bu bahalardan çen tutulsa Aşgabat bilen Türkmenabadyň Gara Bazarlarynyň arasyna dollaryň satyn alyş bahasy boýunça 2-3 manat töweregi ara tapawut bar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä, daşary ýurtlarda şol sanyna Türkiýede we Birleşen Arap Emirliklerine ýaşaýan we işleýän türkmenistanylaryň ay başyna Türkmenistany beren pullary manadyň sähel ýokurlygynyň hümmet esasyna çalışyldy. Habarçynyň sözlerine görä, ençeme yerli ýaşaýjylar lewapda dollaryň bahasynyň ýene gymmatlamagy bilen bagly valyuta söwdegarlaryny aýplaýarlar. Ýöne synçylary görä, Türkmen hökümeti soňky ýyllarda ýurtda daşary ýurt valyutasynyň sowdasyny berk çäklendirmek bilen hemde Merkezi Bankda dollaryň bahasyny ähli kynçylyklara garamazdan tutan ýerlilik bilen 3,5 manatlygyna üýtgüwsiz saklamak bilen valyutanyň Gara Bazarynyň döremegine ýolaşdy. Bu oýunlar haritlaryň aşa gymmat bahalary sebäpli gazaplanýan adamlaryň beter gaharyny getirýär diýip bir faraply ýaşaýjy dollaryň Gara Bazardaky durnuksyz bahasyny göz öňünde tutup gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä, geçen hepde Farabda 1 litr ahal ýagy 68 manatdan bahalandy. Ziraatly 1 litr günewakar ýagy hiline görä 69-93 manat aralygynda satylýar. 1 kilogram gaply ýokary hili un 23 manat diýip habarçy aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi ýokurlanýan bahalaryň öz maşgaly büdjetlerini asla gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Şeýle-de habarçy bilen gurrundaş bolan lewaply ýaşaýjylar ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýaňy ýakyny paýtawtda Aşgabat City adly täze proýekte badalga berilmegini sorag astyna alýarlar. Bir aý töwereg mundan ozal 25-nji maýda Türkmenistanyň paýtawtyna Aşgabat City adly täze guruluş taslamasyna badalga berildi. Taslama görä Aşgabatda 744 gektarlyk meýdana 240 täze deska gurmak meýilleşdirilýär. Resmi medeniýet täze taslamany şäher içine şäher adlandyrýar. Hökümet mega proýektlere serişde sarf edip ýurdun güllä we sýanlygyny delillendirmäge synanşan wagtyna ýurt raýatlary özleriniň ujuýupsyz girdijilerine soragly çemeleşýär. 10 dollar pensiýa, 25 dollar aýlyk diýip bir ýaşaýjy aýlyklaryň we pensiýalaryň möçberlerini Gara Bazaryň nyrhy boýunça umumlaşdyryp gurrun berdi. Türkmenistan 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap iň pes zähmet haky 957 manat diýilip kesgitlenildi. Şeýle-de pensiýanyň iň pes möçberini kesgitlemek üçin beniýatlyk ullugy 372 manat möçberde kesgitlenildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen geçen hepde gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar ýurtda ortaça aýlygyň 1250 manat töwereklerini ödegini çaklaýarlar. Ýurtda resmi derejede ýylan edilen iň pes aýlygyň möçberi dollaryň resmi kursy boýunça 273 dollary, Gara Bazaryň nyrhy boýunça tas 25-27 dollary barabar bolýar. Galbertede geçen hepde bir halta 50 kilogram buğdoýyň bahasy lewap sebitine birden 600 manada çykdy. Ýurtdaky iň pes aýlyk bilen lewapda 1,5 halta buğdoý ýa-da 40 kilogram töwereklerini ýokary hili un satyn almak mümkin. Ýöne paýtawtda bat berilýän mega proýektler barada bolyn habar berýär we şeýle habarlar bilen ýurtda bagtyarlyk hemde berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini delillendirmäge çalışýar. Ýöne dünýäni aldap bolmaýar diýip bir yerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy we ykdysady kynçylyklaryny utady. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik websaytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com websaytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com websaytyndan täzelep durmagy unutmaň. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemi tamam boldy. Ün ferip dinläniňiz üçin sag bolun.